Liverpool aytynyň Türkmenabat şäherine 29 ýanwara geçilen gece daňdan sagat 5 tuwreklerine çynny ýagan güýçli ýagyş şäher infrastrukturasyna agram saldy. Günorta vilayatynyň Sewit merkezine şäher infrastrukturasynyň amatsızlygy, şol sana kadaly işleýän sil suwlaryny soğuju toplumlaryň bolmazlygy yerli ýaşaýjylaryň gündelik durmuşyny kynlaşdyrdy. Bu barada Atyk radiosynyň habarçysy Liverpool aýtynyň habar berýär. Tasbir gece günü izläp dowam eden ýagyş şäheriň köçelerini toplany, şäheriň jemaat gullugy ýürüýte awtologlar bilen ýagyş suwlaryny sordurmagy çalışdy. Ýagyş suwlary kabalara daşaldy. Ýöne bu ýeterlik bolmady. Tutuş Türkmenabat boýunça ýagyş suwlarynyň tas 10 götürme golaýy çekilip alynan hem bolsa, tonnalarça suw köçelerde galdy. Diýip bir ýerli hünärmen Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne ygyrly howa diňe bir şäher ýollaryna agram salman, eýsem elektrik energiýasynyň öpçünçiligini hem bökdönçlük döretdi. Ýagyş ýaganda Türkmenabat şäherinde elektrik energiýasynyň üçünçiligi bölüklen kesildi. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Gecelerine ýagtylandyrylýan ýygy köçeler garankyda galdy. Käbir köçelerde çyra sütünleri kadaly işlemedi. Çyralar ýygyderli ýanyp sönüp oňaýsyzlyk döretdi. Bir gece günü izläp dowam eden ýagyş asfalt ýollara da yaramaz täsir etdi. Gara ýollar zaýalandy. Bir şäher ýaşaýjysy köçäniň ugruny ýagyş suwlarynyň ýoluň sag kenaryna üýşendigini, ulaglaryň ählitiniň suwdan sowulup geçmek üçin ýoluň çep kenaryny saýlap alýanyny gurrun berýär. Şäherde suwlaryny soruju desgalar hem hatardan çykyp 24 sagat töweregi dowam eden ýagyny howanyň agramyna döz gelip bilmedi. Atyk radiosy bilen gurrundaş bolan bir hünärmen suwlaryny soruju desgalardaky nasoslaryň hereketlendiricileriniň ýylda bir gezek çalışylmalydygyny, ýöne Türkmenabatda bolan nasoslaryň motorlarynyň ençeme ýylda bir gezek çalışylýanyny aýdýar. Suwlaryny soruju nasoslar gije gündüz işleýär. Şonuň üçin olar ýylda bir gezek çalışylmaly. Diýip hünärmen aýdýar. Ýa-da Atyk radiosynyň habarçylary ýurduň dürli sebitlerine şol sany Türkmenabatda ýygyderli hatardan çykýan lagym ulgamlary, könülşen infrastruktura desgalary barada ýygyderli habar berýärler. Soňky saparda Atyk radiosynyň habarçysy dekabryň başynda şäheriň tapdan düşen lagym ulgamlarynyň sanynyň çykýanyny habar berdi. Türkmen mediýasy dekabryň ahyryna Türkmenabat şäheriniň Azatlyk şäherçesine lagym suwlaryny bir ýere jemlemek üçin täze lagym soruju stansiýanyň açylanyny habar berdi. Sewit merkeziniň ýaşaýjylary soňky ýyllarda günnäger Sewitde howa şertleriniň hadasyzlaşýanyny aýdýarlar. Ýa-da bu Sewitde 2020-nji ýylyň aprelinde adam pidalaryna getiren betbagatçylykly harasat bolup geçdi. Döwlet gödäwçiligine media serişdeleri adatdan daşary howa şertleri barada habar bermeýär. Çilide ýurduň ähli Sewitlerine şol sany Türkmenabat şäherine Sowet ýyllaryndan galan infrastruktura desgalaryndan peýdalanýar. Bu bolsa adatdan daşary howa şertlerini üçünçiligi bökdüýär. Soňky ýagyşda Türkmenabat şäheriniň demirgazyk böleginde ýerleşen Magtumly, Garaşy, Diyar we Şawenli köçeleriniň ugrunak howlu jaýlary suw basy. Yerli ýaşaýjylar ýürüýte suw soruju awtologlar bilen howlusynak ýagyş suwlaryny sordurmaga çalışýarlar. Pes ýerlerde ýerleşen hojalyk jaýlarynyň howlularyny suw basypdyr. Ýöne suw heniz dolu çekilip çekilmänkä goňşuýynyň howlusyna ýygnalan suw gelip guýýar diýip bir howlu jaýyň ýaşaýjy aýdýar. Atyk radiosy ygyrly howa we onuň şäher infrastrukturasyna ýetiren yaramaz täsirleri barada Türkmenabatyň şäher häkimliginden tesbir alyp bilmedi. Aşgabatyň ýaşaýyş çaýlarynda we käbir döwlet edaralarynda suw üçünçilik ulgamy ýene-de sandan çykdy. Bahtiýarlyk etrafynda binalaryň bir näçesinde kesilen suw üçünçiligi uzak günüň dowamında diňe bir ýaşaýjylaryň durmuşyna täsir ýetirmän ýetim çağlar bagynyň işini hem kynlaşdyrdy. Bahtiýarlyk etrafynda ýyl içinde kim diýilip atlandyrylýan etrapçyda 29-njy ýanwarda tutuş günläp agy suw bolmady. Suw üçünçiligi şol gün ýerden kesilip diňe akşam saat 21 töwereginde ýola goýuldy. Azatlyk radio Aşgabatdaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä yerlik häkimetleri suwun kesilmeginiň sebäbini düşündirmändir. Yerli ilaty agy suwsuz galdyran bu ýagda etrapçyda ýerleşýän nomer 90-njy çağlar bagynyň işinde dürli kynçylyklary döredipdir. Suwun duýdansyz kesilmegi çağlar bagynyň aşganasyny işleýän aşpezleri çykgynsyz ýagdaýa saldy. Olar suw bolmadan çağlar üçin ýemit taýýarlamakda uly kynçylyklary başdan geçirdi. Diýip Aşgabatdaky habarçymyz gurrun berdi. Şeýle-de habarçymyz suw üçünçiliginiň kesilmeginiň döreden kynçylyklarynyň netijesinde çağlar bagynyň terbiýeçileriniň iş wezipelerini ýerine ýetirmeginde uly bökdönçlüklere duçar bolandygyny we goşmaça madda çykdajylary çekenligini habar berdi. Terbiýeçiler şahsy pullaryndan pul toplap, golaýdaky dükandan 20 litrlik gaplanan arasy agyz suwuny satyn alyp nahar taýýarlamak üçin çykdaj etmeli bolurlar. Ýöne çağlaryň ayak ýoluna gitmegi,
hajatkana berurluklar hem uly kynçylyk boldy. Terbiýeçiler çağalara azrak nahar we suw berip olaryň hajatlaryny mümkin bolduğundan kemeltmäge çalışdylar. Dip ýagdaýdan habarly Çeşme anonimlik şertinde gurrun berdi. Adatlyk radiosy bu ýagdaýyň jekme-jeklikleri barada çağalar bagynyň wekillerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Paýtagtyň beýleki böleklerinde bolşýaly ýaşaýjylar tarapyndan kim diýilip adlandyrylýan bu etrapçyda suw geçiriji turwalar ýygy-ýygydan sandan çykýar. Geçen ýedek noýabr aýynda Bagtyarlyk etrabynyň bu bölегinde ýyladyş turwalary ýarylypdy. 1-nji noýabrda 4 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň en çemesinde ýyladyş ulgamyny üpçün edýän turwalaryň hatardan çykmagy zerarly ýyladyş müdirliginiň işgärleri köçäniň 10 metr çemesi bölegini gadyp 2 günläp bejeriş işlerini geçirmeli bolupdy. Şol ýagdaý ýaşaýjylar hususan da çağaly hojalyklar üçin dürli oňoýsuzlyklary döredip, gecelerine 8 gradusa çenli pete düşen aýyzly howada ýaşaýjylar sowuk öýlerinde gün geçirmeli boldular. Türkmenistanyň paýtagtynyň infrastrukturasy ýurdun beýleki ýerlerinden ganimat hasaplanýar. Beýleki şäherlerdäki jemaat hyzmatlarynyň hili hasym pes bolup, ýaşaýyş jaýlarynyň we döwlet binalarynyň tutuş ýylyň dowamında suw, gaz, elektrik togy bilen üpçünçüliginiň ýyzyna ketilmegi we ýylatyň uzak wagtlap suwsuz hem toksuz galmagy ýyllar boýy gaýtalanyp durýar. 29-njy ýanwarda marada güýçli ýagyş ýagyp, ıgally howa elektrik energiýasynyň üpçünçüliginde bökdönçlik döretdi. Gecelerine ýahtylandyrylýan iri köçeler garankyda galdy. Käbir köçelerde çıra sütünleri, kadaly işlemän çıralar ýygyderli sönüp durdy. Yerlerdäki häkimetler jemaat hyzmatlaryndaky kemçilikleriniň sebäplerini düşündirmeýärler. Hökümet resmiýetleri ýylatyň suw, tok we gaz üpçünçüliginiň kemçilikleriniň hatda bardygyny hem boyun almaýarlar. Şeýle-de bolsa hökümet maslahatlarynda resmiýetler ýaşaýyş jaýlarynyň jemaat hyzmatlary bilen üpçünçüligi ugrunda iş alınıp barylýanlygyny ýygyderli hatabat berýärler. Ýaşaýyş jaýlarynyň mekdepleriň, çağalar baglarynyň we beýleki jemgyýetçilik dethalarynyň ýyladyş elektrik togy, gaz we agyz suw bilen üznüksiz üpçünçüligi barada nowatdaky resmi hatabat 29-njy ýanwarda hökümet maslahatynda berildi. Şonda Türkmenistanyň prezidentiniň görkezmesine laýyklykda ýaşaýyş jaýlarynda, mekdeplerde, çağalar baglarynda ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemegine, şeýle hem ýylatyň elektrik togy, tebii gaz we agyz suw bilen üznüksiz üpçün edilmegine ýygyderli gözegçilik edilýänligi habar berildi. Türkmen hökümetiniň bu hatabaty Bagtyarlyk etrabynda ýaşaýyş jaýlarynyň suwsuz oturan wagtyna gözgöni gabat geldi. Ukraina 30-njy ýanwar güni günertan Russiýa pilotsuz uçurlar we raketa zarbalary bilen bir näçe sebde hüjüm edeninden bir näçe sagat soň giňerimli howa hüjümi duýduruşlaryny oglan etdi. Rus hüjümlerine ağzından 2 sany parahat adamyň öldürilenini gaýdylýar. Ukrainanyň günertasyndaky Kherson sebitiniň Veletensk owasyny bir erkek Rus okundan ölüp, onuň aýaly yaraly boldy diýip Sebit prokuraturasy 30-njy ýanwarda habar berdi. Sebit häkimi Aleksandr Prokudin bolsa Rus güýçleriniň Dnepr derýasynyň aňyrsyndan Khersona 272 edek top atanlygyny aýtdy. Günnowar Donetsk sebitinde Russiýanyň Mirnohrad şäherçesini bombalamagy netijesinde bir raýat öldü, beýlekisi yaralandy diýip Sebitin Ukrainanyň gözegçiligindäki böleginiň häkimi Vadim Filashin 30-njy ýanwarda habar berdi. Ukrainanyň howa gorawy Russiýanyň 30-njy ýanwarda uçuran 35 pilotsuz uçurynyň 15-sini urup gaçyrdy diýip harbylar buradan habar beripdi. Howa güýçleriniň maglumatyna görä, Russiýanyň uçuran pilotsuz uçurlary Mikolaev, Kirovrad, Dnipropetrovsk, Poltava hemde Kharkov sebitlerini nişana aldy. Şeýle-de Rus güýçleri Donetsk we Kherson sebitleriniň raýat desgalaryna uçara garşy ulanylýan raketalary 10 sany S-300 raketası bilen hüjüm etdi diýip harbylar bu ýerde ölen we yaralanan adamlaryň bolanlygyny habar berdiler. Ýöne anyk maglumat bermediler. Şu aralykda Orsiýetin Goranmak ministrligi ýurdun howa gorawlarynyň Moskwa tarapyndan eýlenen Krim ýarymadasyna we bir näçe Rus sebitine 21 sany Ukrain pilotsuz uçuryny ýok edenligini ýa-da saklandygyny aýtdy. 29-njy ýanwarda Abbasanyň döwlet sekretary Antony Blinken Washingtonna çykyp gürläp NATO'nyň başlygy Jens Stoltenberg'iň Kongres lobbysi üçin sapar edýän wagtyny Ukrainanyň basywalyjy Rus goşunlaryna garşy 2 ýyl eden söwüşine gazanan üstünliklerini Birleşen Ştatlaryň
täze maliýeleşdirmesi bolmazdan şu hasyna galjakdygyny öýdürdi. 2022-nji ýylyň fevral aýynda başlanan çözüşden bäri Ukraina $10 milyard kömegi berildi. Ýöne respublikan kanun çykarjylar prezident Vladimir Putiniň güýçlerine garşy alınıp barlayan sögüşüň aýdyn we anyk netijeleriniň görünmeýändigini aýdyp, Kiýewi gollamak meselesinde barhaken göwünsüzlik görkezýärler. Blinken 29 ýanwar güni geýişlik goşmaça kömegiň berilmeginiň tasdiklenmegine gazanlyly diýilýän käbir ilerlemeler baradaky habarlaryň arasynda ABŞ tasdiklemesi bolmazdan Ukrainanyň geljeginiň gowdärli barada has korkunç kartinany öňe sürdi. Brüssel, Ýewropa Birleşiginiň ýolbaşçylary duşuň deslapky netijelerine laýyklykda 1 fevralda geçiriljek sammitde Ukraina öz wagtyny öňünden aýdyp boljak we dogamly harby gollaw bermegi dogam etdirmek baradaky kararlaryny gaýtalarlar. Reuters habar gollawynyň karar taslamasyna salgylanyp beren habaryna görä, Ýewropa Geňeşi okdär we raket berilmegini gyssagly ýagdaýda tizleşdirmegiň zerurdygyny ýene bir gezek gaýtalar.